Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 15-nji maý hepdeniň duşurmy güni. Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasyna hoş geldiňiz. Şu gepleşigimiziň temasy Gurbanyň sen nire gidileniň Türkmenistan Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň wekilleri seni gözleýär. Ine gelin şu arada biz şu gepleşigimizi dowam edelim. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly Niýazowy öldürip Türkmenistanyň hökümetini basyp alyp 17 ýyllap tanf edip, gitara çalyp, aýdym at çapyp, velosiped sürüp, ralçy we maşin ustady bolup, Türkmenistanyň şahyçylyk we ýazarjyk dürüjeligini östürjek bolup 10 ýylda 58 kitab ýazan, öz halkyny dolu unudan, öz halkyny genosid edip öldürýän, sadaka-y abazyny ýaşulygyň üstülen öz-özüne karary berip iki gerek gahrman adyny alan Türkmenistan döwletiniň baýlyklaryny öz hususy emrägine öwren adamlar gorkuzyp öz-özüni milli lider edip saýlan Türkmenistanda özüni Şahrukh Han hökmüne galyp barýan masarawaz bolup öz tohumynyň milli lideri özüne we öz tohumuna bizim pulumuza arkadaş şäherini gurup ýören Türkmenistanyna iň ýigrenilýän kezzap adam, halk düşmany Gurbanyň Berdimuhammedow 25-nji aprelden bäri hiç ýerde görünenok. Ne de Türkmenistanyň çäginde, ne de daşynda. Ne de Türkmenistanyna iň populyar Yalan Vatan programasynyň ekranynda. Ine nire gitdi Gurbanyň Berdimuhammedow? Ýazın kommentariýada öz pikirleriňizi, mümkin sizde maglumatlar bardyr. Ine gepleşik başlamaka men size bir näçe videolar görüň. Ýatlak geçeli ine Gurbanyň ýitip barýa ekrandan bizim aňymyzdan men size bir ýatlak geçeýin şunuň videolaryna. Gelin şoňa ünsürip seýredelim. Ine birinji video hormatly vatandaşlar. Ses yok videom 1 minut. Hop. Şu 25-nji aprelde soňky edek çykyş etdi. 1 minut ses yok. Bir minut men tehnik problemler görüň. Ine ünsürip diýen bolsaňyz, ine şu 25-nji aprelde ýygnak geçirildi. Ine şu ýygnakda Gurbanyň Berdimuhammedow çykyş etdi. Ine ünsürip terseňiz şu ýygnakda gürülýä zat edýär. Halynyň gaty ýok, ýöne şonda da bar. Men size indiki videomy öküden hormatly vatandaşlar. Bir minut. İndiki videomu öküden vatandaşlar. Şu ýerde de ünsürşiňiz ýaly Gurbanyň baş ýerde ýanky ýygnak geçirýär. Şunun 25-nji aprelde bolan ýygnakda. Ünsürp terseňiz, ine şu ýerde daşdan görkezýärler. Şu bar ýanky häzirem ýygnak guturan soň ýürek gider. Siz görürsiňiz şu ýanky ýüreýişini. Şeýlekde seretseň bir umumyň ýagdaý bir gowrak diýär bolanok, ýagdaý bir ýüreklik bar. Ýöne şuňa näme boldy? Näme bitdi? Ine şu zatlar biz häzir anyklajak bolary. We ine şu Gurbanyň inni şuň rol nähili? Bize şoň ykbaly ýa şoň saglygy bize gerekmiş ol, gerekken biz şunu ýanky esaslanmaly ýa esaslanmaly. Gelin şoňa seýredelim.
Ine nim el çapýarlar görüp durşuňyz ýaly. Ine häzir ýörek gider. Ne ýörek gidýär. Ine şu ýaly maglumat bar. Inniki maglumaty görkezeyim men size. Inni ýene-de 20 ýaşny, ýanky şol ýygynyň bir bölegi ýene-de bar. Şu ýerde bolsa, ine eýýäm 20 ýaşyndaky videoda, ýanky watan habarlaryna ünsüren bolsaňyz, hukuk gorýan gurumlar üçin, gulluk üçin jaýlar dawraly, ýanky jaýlar, ýaşaş jaýlara açyldy şular, ýanky jaýlara girmek üçin. Обычно Gurbanlyň temasy öýde baryp açýar, zat edýär, jaý berýär, ýanky nime diýär. Şo ýerde ýok şol eýýäm. Ine şu video eýýäm 20 ýaşynda şol başda 20 ýaşynda başda ýöne videoň soňuna ýok şol. Ine şu ýaly dawarly zatlary Gurbanlyň temasy ol gidip açýardy. Şo ýerde öýde ýanky reklam üçin öňe görkezýär zat edýär. Sebäbi bul toý adamy. Toýlar üçin, dawarly açmak üçin, ýygnak geçirmek üçin, şoň üçin adam sebäbi öz bizim watandaşlarymyzyň aňyna öňe gowy görkezjek bolup, gowy ýatdaçyk bolup, şol ýat bizde galar ýaly diňe gowy zatlarda çykyş edýär. Ine serdiň jaýlaryň açarlary berilýär. Bir topar ýanky baýraklar we zatlar we eskerler nime diýär bolun özü ýok. Bolýar. Onu da mümkin ýa-da gelbilmedi ýa gelesi gelmedi. Öz temasy bolsa da üns bermäli. Inni 27-sine serdiň. Serdiň 27-sine ine Türkmenistanda ýürütürleşdirilen häzir edin. Ýigirmesine ýürüte bir çäre geçýär Türkmenistanda. Häzir görülşonam. Men ýalňyşmasam şul, her ýyl aprelyň soňky ýeşenmesinde bedew atçylyk bayramy geçýär. Şolam her ýyl bir vilayetde geçýär, şu elek Daşoz vilayetinä şol milli bayramy geçýär. Atçy Gurbanly nirdenäm şo bayramda ýok. Ünsüren. Hemen sesini düzeyine bir bana mümkinçilik verin. Beni sesini düzeyin. Videom. Barjant bizde açık efir bolan soň şeýlerak bolýar-da. Yani bir minut. Ine ünsüp terseňiz, ine şu bayram Şu gün ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýeşenmesinde bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli dawarlar Daşow vilayatynyň merkezinde ýaýlanlanyrly. Yurdumyň vilayatlaryna gedekli nedegine geçirilýän at çapşyklary bayramçylyk çärelerini esaslarına berip oturýar. Şu ýyl bayramçylyk çapşyklary ýurdumyzyň Demirgazyk vilayatyna geçirildi. Şeýle bedewleriň kuwatyny ýanlamlygyny içidamlygyny ýene-de berip görkezýän çyňşanly at çapşyklary bedewrap örsüz işler geçirilýän soň täze görnüşe ýa bolan Daşow açyk sport toplumyna geçirildi.
Türkmen halky dünya atlarynyň arasynda iň owadanlardan we çeýeleriniň bir hökmüne ikrar edilen hem-de arasda ganylyk bilen meşgul bolan milli gymmatlyga ahadeke bedewlerine buýsanýar. Näziki döwürde ady rowayaty bolan ahadeke bedewleriniň dünya ýüzündäki awraý täze belentlikleri göterilýär. Türkmen halkynyň ganaty Ine şunu ýaly bayramlara Gurbanyň temasy bolup gatnaşmaly bol. Normal saglyk bolan bolsa, ýagdaý gowul bolmasa gatnaşmaly. Indiki maglumatlary seýrelim. Ine Gurbanyň şu gün telefon arkaly Emomali Rahman bilen gülüşdir diýip maglumat çykdy. Diýmek şu gün bu ekranlarda peýda boldy. Ekranlarda peýda bolan bolanyny men anyk aýdyp biljekkä mümkin häzir Watan programmasyna çykandyr. Ýöne şul adam 20 günläp nirde bolanyny belli däl. Men näme şu meseleniň üstüne durup geçen bu gaty wajyp. Lütfen. Ine Emomali Rahman bilen ýa-da gülüşdi. Ine başga ine şol maglumat mysal üçin Salam News diýen bir Türkmenistanyň bir habar metbuatyna aýdylyk geçildi. Gurban Berdimuhammedow Täjikistanyň prezidenti telefon arkaly töhfet düşdi. Bolmadym ýa Allah aýdýan onu men tasdiklap biljekkä. Indi habarlary ine Türkmenistan gazetlerine seýretsek, gynansak-da men bunyň içine giýip bilemok, sen muňa giýjek bolsaň, ine seni podpiska sorýar. Podpiskanam abone boljak bolsaň, Hökman Türkmen nomery nime diýär? Diýmek bu maglumatlar diňe Türkmenistanyň içindäki adamlara, sebäbi biz şu maglumatlary bütün dünýä berip maskaratyny berdik, o ýerde maglumatlar okar ýarlar. Indi şular bütün dünýäden gorkýarlar we diňe içindäki adamlara podpiska etdirýär. Başga daşyndan adamlar edilenok. Mysal üçin alyň siz Ýewropanyň islenlik metbuatlaryny, Rossiýanyň ýa Gazakstanyň ýa beýleki islenlik adam podpiska edip bilýär, şol gazetlere ýazylyp görüp bilýär. Ýöne gynansak-da ine Türkmenistanyň gazetlerine biz podpiskam bolup bilemdik, açma bilemdik. Şu ýaly. Şol bizim tanqidimizden soň şunu yapdylar. Indi şu ýaly maglumat geldi. Gurban Berdimuhammedow Pasil Kanevojский kompleks Germaniýa. Ünsferin, vatandaşlar. Gurban Berdimuhammedow şu 23-nde, ýagny 20 ýaşyndan şu güne çelli Kanevojский ýa komplekse gidip Germaniýada aýrylyp gaýdypdyr. Türkmenistanyň içinde bayramlar geçýär, milli bayram, bedew bayramy, ýylla bir gerek geçýär. Türkmenistanyň içinde onuň ikinji temasy jaýlar açylýar. Onu garanok, ine şöyle bark gaýdypdyr. Ine men hemme Gurbanyň aktivistlerine aýdýan, eger siziň milli lideriniz dünýäde hormatlanýan bolsa, Germaniýa baranda bir kiçik mayor diýä, kiçik ýanky bir şäherjin mayory ýa ýene bir zady garşy almaly. Ol siyasi lider däl. Ol kezzap. Şonuň bilen el ýanky el gysçak bolsa olan bir pazor. Şu ýan bir maskara. Ine şoň üçin Germaniýa baryp atçylara at beren bolanlar, kytabyny beren bolanlar şu ýaly edip soralaryň suraty düşendir. Mümkin şol foto ötün ýylyňky ýa bir näçe wagt mundan dolan ozal fotosudur. Biz bilemdik. Şoň üçin Türkmenistan maglumatlaryny anan ýaly yalan watan programmasy ýa-da metbuaty düşür ýalylar. Bu hemme zat gizliň. Bu gizliň hökümet. Indi hormatly vatandaşlar, biz öz temamyza gaýdyp gelelim. Men size näçe şu meseleni siziň bilen seyretmeliyip orta goýanmy size düşündirelim. Vatandaşlar, ine siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna bir minut. Ine Gurbanyň ekranlardan ýitýär dediýär, aram ol bir normal zat däl. Sebäbi sen bir wezipede. Sen bir Türkmenistan milli lideri diýip özüň hasaplaýan. Sen ekranlarda çykyp ýörsiň. Sen bir wezipeni eýelep ýörsiň. Egerde sen yaramasaň,
Sen hökman balny işini almaly. Egerde sen balny işini alsaň, saňa derek biri ýanky prezidentiň karary bilen ýolbaşçylyk etmeli. Şol halk maslahaty. Sen o ýer halk maslahat adamlar bar da, işleýär o ýerde. Bir topar adamma ünsüren. Bir topar adamda pardon, bir topar bir san edarada bir topar adam işleýär. Başlyk ýok. Näme bolýar? Ornmazar bir gün dolandırya, başlıktan haber yok, näme bolýar? Otururlar hiç etmän. Ya etjek işini bilmediler, ya edara gowy işlemedi. Diýmek Gurban Guly hem balny işini alanok, oğluna aýdyp, hem ýitýä işini başaranok. Ona işini bitmeli Gurban Guly. Şoň üçin men pikirimçe vatandaşlar Gurban Guly egerde yaramasa kanun esasında Gurban Guly balny işe çykmaly. Egerde yaraman öz wezipeni dolandyryp bilmese, onu doğru işten çıkmalı. Men diýjek bolýan adam, hökümet işgäri egerde fizik taýdan ya da intellektual taýdan işini ýöretip bilmeýän bolsa, ya şoňa mümkinçilik bolmasa, hökmen işinden çıkmaly. Ýöne iň uly wezipede işleýän adam, ünsüren Türkmenistanyň özüne milli lider diýen adam, halk maslahatyny ýolbaşçy, ol prezidentiniň uly nimedenem parlamentin ýolbaşçylarynyň uly ýokary suwudyň ýolbaşçylarynyň uly öz gurulmasyny goýup şoň başlygy bolup beren adam hökman suratda resmi taýdan hökümet bize maglumatlar bermeli. Näme çip görünen ok? Näme boldy? Yaran okmy? Ya ine Germaniýa liçeýine giden bolsa, onu resmi taýdan aýtmaly. Ine Gurban Guly Berdimuhammedow yaraman sebäpli Germaniýa gitdi. Näme men şonu size diýen şuraya bolmaly. Sebäbi Gurban Guly Berdimuhammedow öz puluna Germaniýa giden ok. Ejetnem pakatnam öznem öz pulunu liçit eden ok. Ol gidenne hökümetiň puluna gidýär. Diýmek halkyň puluna. Diýmek halka atçot bermeli. Men yaramok, men gidip otyrum. Birinjiden hiç ýeri ýolbaşçy kim bolaýsyn? Daşary da gidip, şo ýerde wraçlary görüp, şo ýerde özüni bejerip, hökümetiň puluna etmeliler. Onun borçy Türkmenistanyň içindäki mediklaryň, ýanky mediklaryň üstünden öz saglygyny bejermeli. Eger daşna gidip valuta töleýän bolsa, öz puluna samolyot almaly, öz puluna gidip öz beceriş nimelerini tölemeli. Ine siz gidip töleýärsiňiz. Alyň konsulyň başlygy, minister gidip özü bejerse hökümet tölen o. Hem şu Gurbanlyga tölemeli. Näme Gurbanlyň ejetine tölemeli biz. Näme Gurbanlyň kakasyna biz tölemeli. Näme şolar bizim pulumyza şöyle liçeýini almaly. Näme bizim pulumyza samolyot akıtmaly olary. O ýerde liçeýini alyp ýene getirmeli. Hemme çykdyjyları Türkmenistan yapmaly. Näme Türkmenistan prezidenti da. Ine şu ýaly biýdüzünlikler, kanun bozuşlary kezzap Gurban Gulyň her wagt ýoluna badyr. Ine eger men jemlesem, egerde Gurban Guly yaramaýan bolsa, egerde işe ýararsız bolsa, onda Gurban Guly balny işini almaly we onu Türkmenistan medeniýet habarlary bize gysgaly ýa-da resmi ýaýda bize ýetirmeli. Egerde Gurban Gulyň işlemene fizik ukyby ýok bolanmasa, onda ol işden boşadylmaly. Egerde Gurban Guly her 2 aýda yaraman, yarawsyz ýykylyp ýatýan bolsa, onda ol soňky demin gelýänçe wezipetini eýlemene haky ýok. Onun ýolbaşçysy, ýagny Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow işden aýyrmaly. Seni işläp bilen oku, sen yarawsyzyň seni ýykdy. Senden tok ýok hökümete, senden tok ýok Türkmenistana. Men Türkmen halkynyň önüne jogap bermeli şu zatlara. Men seni işden aýyrmasam bolanok diýip şonu işden aýyrmaly. Men diýjek bolýan adam halk maslahatyny ýolbaşçy ýöne ýitirim bolmagy hiç haky ýok. Ol beýlek wezipeli adamlar ýaly işe gelmeli borcu var. Ol öz wezipelerini yerine ýetirmeli. Öz wezipesini ömürlük opuska çyktym diýip ulanmaga hiç haky ýok. Şonuň üçin ol bir düzgüne girmeli, wezipede işleýän bolsa bir düzgüne girmeli. İsten zadyny edip gezip ýörmäne hiç haky ýok. Millidir bolsa beýlek adam bolaýsyn. Millidir isleňi adam bolup bilýär.
millideri halk sayılıyor. Millidir halkın tarafından tasdiklanıyor. Halkın vekilleri yani parlament deydi ya da referandum üstüyle tasdiklanıyor. Prezidentin kararının edileni olur. Ol bir. İkinci, sen millidir bolsan, sen yani hükman suratda halk maslahatının yoluştu bolmalı. O realdat yok. Bu olsa hem millidir, hem halk maslahatının yoluştu. Men şunu halk maslahatının yoluştu hükmünü seyrediyen. Şunun hakkı yok, gitmeyene. Gityen bolsa, häzir geldi mi? Düşündürüş vermeli. 20 günlap işte olmadı. Nerede oldu şu adam? Kime düşündürüş veriyor bu adam? Hiç kime. Sebebi etcek zaten edip diyor. Türkmenistan konstitusiyasını deyip gidip üstüne kuştep oynap ayağını süpürüp diyor. Yine şu adam bizi bak durmuşa getirir mi? Elbette yok. Yani şunun için men diyecek koyaladım. Yine şuraya Gurbanguly Berdimuhamedov häzirem kanunlar, düzgünler bozup diyor. Biz şunu çat ýagdaýda işten aýyrmaly. Şunu yaramayan bolsa doktoruň ýanynda ýatsyn. Ýöne Türkmenistanyň döwletini dolandyrmasyn, wagt ýitirmesin diýip dolandyran ok, işleýän ok öz borcuny ýerine ýetirin. Egerde biz gysgaça 2022-nji ýyldan bäri Gurbangulyň ýagdaýyny analiz etsek we bizim opozisiýaň we Gurbangulyň arasyndaky bolup geçen datyr analiz etsek, men ine şu datyry kezitlep biljek. Birinji, 2020-nji ýyla çenli Gurbanguly aýdym-aýdyp kepçek ýören bir kezzap. Gurbanguly Türkmenistanyň içinde we daşynda kän aňyr dur diýen bolmady. Opozisiýa 30 ýyllap Gurbangulyň ekrana tanqid edýärdi. Kän wagt OBS-de Türkmenistan barada maglumatlar gowşak ýagdaýda berilýärdi we şonuň bilen hemme zat utarýardy. 2020-nji ýylyň iýul aýyndan başlap DWT Halk Hereketi we aktivistler, täze çykan aktivistler, opozisiýon hereketleri güýçlendirip halky oýunduryp başladylar. Gurbanguly halky edýän we pullaryny ogurlayan rehimsiz kezzapdygyny halka biz tanıttık. Türkmenistanyň içinde we daşynda bir näçe çäreler geçirdik. Oňa köp aktivistler gatnaşdy. DWT Halk Hereketi Türkmenistanyň içinde Gurbanguly we Gurun sistematyna hakykatdan hup döretdi. Bir näçe edek adamlar galdyrmak üçin protestler geçirdi. Soňky Türkmenistanyna gurulan 15-nji ýanwardaky protest ahyry Gurbangulyň saglygyny dol gowşutdy. 4-nji ýanwarda we 7-nji ýanwar aralykdaky ine Gazagstanda bolup geçen protestler we şu ýerdäki hadisalar Gurbangulyny gaty gorkutdy. Şoň üçin gaty gysgakly ýagdaýda, ýani meýnamasyz, gaty çalt ýagdaýda hukuk geňeşini geçirip şoýa onam açyk efirde berip, hiç wagt berilmeýän zady berip, internetde ýapyň, ýolary ýapyň, hukuk goraýan gurumlar batışlar edip, gorkup Türkmenistany ýapdy. 15-nji ýanwarda halk galyp meni edil Gazagstana hyýal eder, meni Putin goramaz diýip 14-nji ýanwarda akşam gaçyp gitdi ýurtdan. Gaçyp gidip 16-njy ýanwarda ýerden geldi. Ýerine Çar Amanow goýup, Çar Amanowym vilayetlaryň arasyndaky ýollar bekledi gorkujugyny. Vilayetlerden adamlar Aşgabatda gelenmedi diýip. Şeýdip şu adam gorkdy. Gurbanguly 2 ýylla öz saglygyny ýitirdi. Öz saglygyny ýitirip fevralyň ine 14-üne ofitsialny resmi taýdan ay mena ýadadym. Inni boldy, täze prezident saýlan mena bizar boldum, gorkup halkam ýanky büküp dur, daşynda da hadisalar bolup geçip dur, meni öldürürler diýip ýanky gorkup, men ine gidýän diýip allap öz ogluny prezident wezipetini goramak üçin usulyna getirdi. Saýlaw geçiren kişi boldy. Ne häzir şunkuna Gurbanguly saglygy pes, gaty pes, ogluny şol prezident wezipetinde sakladyp Türkmenistany dolandyrýar. Oglunyň üstüne. Oglan başaranok. Öz bir kerek ılgak gördü, yıkılıp kaldı. Inni şu adam önküýan saglygy ýok. Inni bu adam diňe bir zada ukyply. Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan daşyna çykanyna 2 günlük, 3 günlük şoň wezipetini, ýagny kreslany gorap saklap biljek adama döndü. Başga da doňulany. Biz şunu
Siyasatçı hökmünde, güýç hökmünde inni seyretmeliler. Gurbanul kaput. Politiski trup. Bul Kabzo'nun konsertine gitmek için şu yerdeki konsertin birli cüvüsünde gitse gidivermeli. Ýöne men bir zady düşündirjek bolýan hormatly watandaşlar. Ine Gurbanul erti öler bir gün öler diýip garaşmalylar. Näçe? Sebäbi Gurbanul yarawsyz. Ol hakykat. Onun ýagdaýy ýanky dewlete çykşanlarynda ýa-da aktivistler çykşanlarynda ýa-da protest urunlarynda nerwos kalyp çaşyp ýykylýar. Öňe gelmän. Soň reanimasiýa edip saat bunu kuşuna getirýärler. Ya sahyr köp. Bizde köp maglumatlar bar. Şul adam inni öňküýaly güýji ýok. Ne intellektual, ne fizik. Biz bunu politik trup etdik. Inni hadiaçy trup boldy. Bundan tolk ýok. Ýana gelse samar diýä 30 minutdan ondan sorasalar, ya şunu görkezme berdiňiz, näme etmelise, ay meni ýem ýadyna çykadym, özüme bilen gaýda zadym diýip. İntellektuallygam gaçdy. Indi biz bu güýç diýip tiretmeli diýär. Hiç il tolk ýok şundan. Biz näme etmeli indi? Biz bar güýjümizi Serdar Berdimuhammedowa urukturmaly. Näçe? Men ýalnys aýdyp geçdim. Siz Gurbanuly erti öler diýip garaşmam. Sebäbi ana şunky günü Gurbanulyň ýanyna bizim pullarymyza uly güýçli medik adamlar bar. Olar täze medisin tehnologiýalary urulýar, gerek bolsa organy çalyşyp berýärler, gerek bolsa güýçli dermanyň üstüne saklap bilýärler. Ýöne köp saklap bilmezler. Ýöne saklarlar. Egerde normal adam tappa-taýyn ýykylyp ölýän bolsa, ine şu zady Gurbanulyň garaşmalylar. Sebäbi şul adamyň ýanyna edil tiz kömek hökmünde, gaty çalt hökmünde giýje uny adamlar bar. Bir näçe adam. Şunu seredýär. Sahyryna bir serde beýleki başga adamna serde giýje uny. Biz ýanky şunu Allah çağırıp alaýmasa tak medisin ýagdaýyndan mu izarlap durlar. Gaty erbet bolsa derrew ýatyryp ýanky ukola batyrýarlar, uklap organizm ýanky immuniteti hiç ýeli nagruzka bolmaz ýaly diňe açyk saklanýar ýaly saklak gelýär. Niyazam şeýle öldi. 2-3 ýyl agyr bolyp ahir ölüp gitdi. Indi men diýjek bolýan zadym, şoň üçin bul bir passajir. Wagtlaýynça Türkmenistanyň çägine saklanyp galan passajir. Biz muňa şeýle seretmeli. Güýjem ýok. Fizik taýdan güýjem ýok. Biz 2 ýyl ýarymdan bäri uly ritm syýasy görüş alyp bardyk bolup çydaman ýykyldy. 2 ýarym ýyl. Ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda Garagum aýdymlaryny aýdyp, ýanky 19-da şekkeler, gyzylja, çiýişikçe bolup, ýanky aýdymlar aýdyp, modelýar suraty düşýärdi. 2 ýarym ýylda gutordy şunu tanıdy. Men bir zat aýdym. Men fizik taýdan özüme güýçlüdüm, gaty güýçlüdüm. Ene 2 ýarym ýylda şu ýaly ritm görüş alyp baryp, meňem taglym açdy. Ýöne ora ýaly. Men taglymyň ünsüp başladym da häzir wasna edýän taglymy. Ýöne görüş ýanky syýasy görüş güýjüň alýandyr. Nerwiň alýar, güýjüň alýar, wagtyň alýar, pikirleriň alýar, energiýaň alýar, hemme zadyň alýandyr. Gurbanulyň öňüne diňe bizdäl başga problemlarym bar. Onun için o gaty agyr düşdi şul 2 ýyl. Şoň üçin on fizik taýdan öňüm bir ýaşdäl ýykyldy şul adam. Men muny ejizledip diýip aýdamok, ýöne hakykatdan ejiz. Biz şunu ünten bermeliler. Biz bar güýjümizi Serdar Berdimuhammedowa goýmaly. Meniň diýjek bolýan zadym, şul çykyşymy men esas netijem, çykyşymyň netijesi. Ine biz Gurbanulyň hemme öňkü edýän zatlaryny duruzduk. Men bir näçe mysallar getireyim. Gurbanulyň aýdym dörjelerini durduruzduk. Akyşyň hünerini eline alan Gurbanulyň solny konsertleri inni ýat bolup galdy. Gurbanuly at çapyşlary çykyş etmegini dol goýdy. 2020-nji ýyldan başlap Gurbanuly kabinet ministrine getirip işlettirip başladyk şunu. Öň gelmeýärdi. Aýdym diýip, ralle diýip, at çapyp, käwagt ýa ukaskaja galyp, jaguryp getip ýördi. Indi biz işletip başladyk.
Inni iqtisady seyredip başlady. Inni halktan azajyk ýa başlama seyredip başlady. Halka ýa üns berip başlady. Hormat goýup başlady. Halkyň haklaryny uluryal öňküýäl iýmen diňe konstitusiýon ýa öz borçlaryny ulanyp şo ýerde haklary ýa. Özü halk bilen sersap bolun, halk galmasyn zat diýip gorkup inni boýun başlady. Gurbanyň milli lider däl, ýönegi kadyna ugruldygyny biz halkymyza düşündirdik. Gurbanyň esas halka batan basyş instrumentini, ýani halkymyzyň wekillerini ekrana görkezip mertebesini gaçyrmany biz duruzdyk. Gurbanyň türkmen halkyna hormat goýmany tiýeleden öwretdik. Gurbanyň milli lider däl, inni hemme Türkmenistanyň içindäki adamlar düşünýär. Yallaklaram yallak bolup gyýrana da düşünýär. Gurbanyň hemme siýasy maşynçy schemalaryny, ýagny saýlaw setlerini falsifikasiýa edip ogurlaýanyny, konstitusiýany we saýlawlaryň düzgünlerini gödök bozýanyny halkymyza suwutnama bilen düşünýär. Inni halkymyz bilýär. Şol diňe siýasy ogurlaýan, diňe ykdysady ogurlaýan, ykdysady tarapdan ogurlaýan bu torun kezzap. Setlerimizi ogurlap, şu bir zat ogurlap bolýan bolsa, bu torun ogursun. Umuman Gurbanyň türkmen halkynyň lideri däl, diňe öz halkynyň lideridigini biz suwd etdik. Eger umuman aýtsam, hem aktivistler bilen döwletde halk hereketi Gurbanyň dünýäde tanalýan siýasy ýa-da politiski trup etdik şunu. Bolly inni. Muň hiç ýyl awry siýasy awry ýok. Serden Germaniýa baryp geldi, hiç kim bilen duşan ýok. Inanyň, men bir ýöneköy adam, Amerikada tanalmaýan adam, men Amerika baranda men bilen merler duşýar. Fransada merler duşýar. Men tanalmaýan adam. Ine senada baryp gürleşdim. Ine ýa-ni imam bilen duşdum. Hökümet tarapyndan işleyen, religiya boýunça işleyen, ýa-ni din tarapdan haklar gorayan adam bilen duşdum. Men duşan bu duşulan ok. Şoň üçin Gurbanyň hiç ýyl awry ýok, siýasy awry ýykyldy dünýäde. Gurbanyň kim eger elini gyssa salam diýip, şol adam dünýäde pazor bolýar. Ilaytada siýasat tarapdan işleyen adam. Siýasatçy. Ine hormatly watandaşlar, men diýjek bolýan adam Gurbanyň politik trup boldy. Gurbanyň diýir bolsa da eýýam nimetleriň diýişýäli kaput boldy. Biz şunu üns bermeliler. Bizim esasy zadymyz biz öz geleceğimizi gurmak için biz özümüze üns bermeli, halkymyza üns bermeli, biz halky östürmeli, biz halky güçlendirmeli. Ine şoň üçin döwlete topary inni Gurbanyňa garşy köp görüşmez. Ol politik trup biz işimizi bitirdik boldy. Inni bul ekrana görünür ýeter, şoňlaryň wagty geçer. Ýönümiň ne sözü ýörer, ne munyň ýanky işi ýörer. Biz Serdar Gurbanyň, Serdar Berdimuhammedowa garşy görüşmeli we biz halkymyzy östürmeli. Men şu gepleşimde size diýjek bolýan zadym, hormatly watandaşlar, biz inni Gurbanyň öldi, ölmedi, onu baglar. Şuň öleni bilenem, hiç tat ütken ok. Şuň barlygam inni uluryal güç beren ok. Bolly. Şo, tamam. Inni biziň geljeğimiz. Gurbanyň ölse de ütken ok, ba bolsa da ütken ok. Hiç tat etmeýän, ýa-ni halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup bir ölüýli ekrana çyksa da tok ýok onuň bize. Bolly biz ýatdan çykarmaly şuny. Gaptaryň geçende kellerine ýa-ni dubinka bilen urmaly boldy. Onu köp üns ýetirmeler. Biz häzir öz ünsümüzi halky östürmek boýunça, halkdan jemgyýet ýasamak boýunça, halka grajdan haklaryny düşündirip, grajdan aktivnessini bolmasy boýunça işlemeli. Biz halka jogapkärçiligi almany düşündirmeli. Biz Serdar Berdimuhammedowa garşy görüşmeli. Sebäbi inni türkmen halkynyň ykbaly we Türkmenistanyň geljegi, bizim bagtly geljeğimiz inni ataly ogul ikisine bagly däl. Men şonu tasdiklajak bolum. Inni diňe türkmen halkyna bagly, inni diňe bizim hereketlerimize we
bizim jogapkärçiligimize bagly. Şoň üçin şolar ikisine de üns bermeliler. Biz öňkü tanqid edişimiz ýaly Serdar Berdimuhammedow tanqid etmeli, edýän ýa kezzapçylygyny ýöne esasy güýjümizi halka üns bermeli. Şoň üçin men aktivistlara da ýüzlenýän, men aktiv adamlara da ýüzlenýän, men bizim halkymyza ýüzlenýän. Bolly, biz bir uly etapy geçdik. Öňde barjy, kezzap, hemme zatlarymyzy ogurlan adamy biz politiski trup etdik. Fiziki trup etdik, intellektual trup etdik. Ýöne iki ayakta gezip gören trup bolly. Kaçan gitjegi belliler Kabzonuň konsertine. Biz şonu ýanky inni onu üns bermeliler. Şoň üçin men size haýyş edýän, her kim şu videony paýlaşyp, esasy videoň manysy Gurbanuly kaput boldy. Şul gitti, öldü, aňyrdy. O hiç şart ütkeden ol. Şun bağlam hiç şart ütkeden bolly. Esasy maksat her adam beýleki öz türkmen watandaşy bilen guruluşyp jogapkärçiligi düşündirip o watanymyzy elimize aldaly. Bolly serin türk halky saýlawlarda näýe bäsleşikli ýa sesler berýär. Näýe görüşýär her bir ses üçin. Näýe pikirlerini aýdýar. Näýe öz ykbalyny çözmeli gün gelende näýe öňe çykýar. Ine şoň üçin türk halkynyň azatlygy türkmen halkyndan köp. Biz öz migrant bolup işläp ýürüsegem öz jogapkärçiligimizi, gраждан jogapkärçiligimizi saklamaly. O diýmek näme? Saýlawga gatnaşmaly. Birek-biregimiz bilen gürleşip biz jemgyýet bilimlerimizi östürmeli. Biz Türkmenistan içinde näme bolup geçýän zatlary bilmeli. O wagtda, etrabyňda, welaýatyňda Türkmenistan näme bolup geçýäni bilmeli. Biz yallaklara karşı işlemeli, yallakları duruzmaly. Biz MHM teröristleri, polis zombilara karşı işlemeni öwrenmeli. Şolardan haklarymyzy elimize almany öwrenmeli. Biz şolara konstitusiýany düşündirip, şolary konstitusiýana hormat goýmany öwretmeli. Ine bizim rolumuz. Ine şuň, ine mysal aýdaýyn. İksem öldü. Gurbanuly Serdar. Aware boldy, ýene bir zat boldy, ýene bir zat boldy, öldü. Ya ýanakdy biri kellesi ýetip ýanky granat alyp ýardy ikisine. Näme ütler? Hiç zat. Halkda ýardy. Jemgyýet ýok. Halkyň bilimi pes. Hemme halkyň 90% kommersant, 20% ýallak. Hiç zat ýok. Boş. Süýt alýar, şo süýtden ýanky süzmesini ýagyny çykarýar, boş süýt galýar. Ine şo bolup. Şoň üçin men size diýem. Gelin biz täzeden türkmen halkyny östürip jemgyýet ýasalyň. Täzeden jogapkärli gражданlary ýasalyň Türkmenistanda. Biz şonu etmesek, bular ýeňip bilmez. Bular öz giden ýagdaýynda da täze diktator topur bolar. Ananyň. Täze özüni saýlan adamam derhal diktator bolar. Diňe bir ýol bar. Şu zatlar gaýdyp ýyzyna gelmedi ýaly. Demokratiýa bir goýunmuzda ýyzyna ýene de diktatura gaýtmady ýaly. Kırgızstan'da ýaly. Biz jemgyýetimizi östürmeli. Şoň üçin biziň geljegimiz diňe biziň elimizde ne Serdara, ne Gurbanula, ne MHM, ne polisa bagly däl. Ine şu açyk ýoly kelleňizde açyňda öňe süredin. Ýoluňuz açyk. Baglap durun ýok. Diňe bize bagly. Biz birek-birimizi düşündirip ýanky kommentariýa ýazyp, video paýlaşyp, oğullarda birek-birimize gürleşip açyk bilimlerimizi östürüp ýeterlik däl bolsa syýasy ýanky videolar görüp syýasy ýanky gepleşiklere gatnaşyp ösüp dünýä garaşyny çalyşmaly. Ine şonu esasy maksat. Ine şu videony men şunun üçin ýapdym. Bolly, Gurbanuly ýitdi, ýitmedi, zabut. Bizim üçin öllü ol, kutordy. Politiski trup, syýasy trup, fizik taýdan trup, intellektual taýdan trup. Kutordy ol.
Biz onu yıktık 2,5 yılda. Inni devam etmeli. Öňümizde Serdar galdy we Türkmen halkyny ösdürmek galdy. Ine men şunu aýtjak boldum. Hormatly watandaşlar, ine şunun bilen men öz çykyşymy torýan. Meniň aýtjak pikirimi siz düşünýändiňiz diýip pikir edýän we bizni gurbany ýitdi, ýitmedi ünsürmeler. Boldy. Gurbany ýetjek derejesine biz ýetirdik. Hemme ýerde maskara. Türkmenistanyň içinde iň girenilýän adam, politiski trup, siyasi trup, fizik taýdan ne желез ýalar, почти trup. Haçan ise gidivermeli. Türkmenistanyň siýasatynda, Türkmenistanyň durmuşynda hiç zat çözüp bilýän adamlar. Diňe 2-3 günlük ýanky nemen Serdaryň kreslosyny gorap biljek adam. Tolk ýok. Şoň üçin onu ünsürmeler. Onu ýazmadan çykarmaly. Şoň bilen men öz gepleşigimi torýan, siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen reperinizi ýitirmäň. Reper demokratiýa. Biz Gurbanyň bogundan ýapyşdykmy? Biz şunu ýykdyk eýä, boldy. Ol hiç kim bolup galdy. Arkadaky şäher Nuriýa özüni maskara etip otyr, boldy. Biz Serdara ýapyşmaly, biz halkymyzy östürip, biz demokratiýa bolmaly. Biz Türkmenistany skaçok, rывок edip öňe gitmeli. Başga ýok. Şoň üçin diňe halkymyz şo zatlary düşünüp öňe gitmeli. Türkmenistanyň halkymyzyň geljegi diňe halkymyzyň elindedir. Diktatorun elinde inni ýok. Öňbady inni ýok. Biz şonu düşünmeli. Sag bolun hormatly watandaşlar, hemmeňize birinji bilen janylyk arzu edýär. Inniki gepleşikler çelli. Sag bolun.